Türkmenistanyň häkimetleri özleri tarapyndan ygtybarsyz raýat hasaplanýan adamlary anyklamak işlerini indi döwlet we hususy eýetçilikdäki taksileriň sürüjilerini çekip başladylar. Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri taksi sürüjilerinden ýolagçylara dürli soraglary berip, olaryň içki pikirini öwrenmegi talap edýärler. Bu ýagdaýlar barada Aşgabatly taksi sürüjileriniň ençemesi Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri paýtagtyň çägini hereket edýän ýeňil taksilaryň sürüjilerini şugulçylyk işlerine ulanýarlar. Olar taksi sürüjilerini polisiýanyň ýol gözegçiligi gollugynyň işgärleri tarapyndan saklanyp tölemeli edilenine olaryň başyny gutarmagy kömek ediljekdigi bilen höwetlendirýärler. Dip paýtagtly taksi sürüjileriniň biri anonim şertde aýtdy. Mundan başga da Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri taksi sürüjilerini eger olary özlerini gyzyklandyrýan wajyp maglumatlary ýetirip dursalar, onda olaryň aýlyk girdijileriniň ýokary bolmagyna hem täsir edip biljekdiklerini aýdyp, olar bu hyzmatdaşlyk üçin pul tölenjekdigini hem belliýärler. Howpsuzlyk işgärleri hyzmatdaşlyga razy bolan sürüjilere haýsy ýolagçylara nähili soraglaryň gönükdirilmelidigini aýdýarlar. Olar soraglaryň esasan howa menzilinden, demiryol wagzalyndan, söwda merkezlerinden we bazarlardan münýän ýolagçylara berilmelidigini aýdýarlar diýip başga bir taksi sürüjisi anonim şertde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä ýolagçylara gönükdirilmeli soraglaryň arasynda durmuş kynlaşyp barýar. Size hem aňsat däldir. Nazir Habibow tutulupdyr diýärler. Kim tarapyndan ele düşürildi, biler ýaly bolmady. Biri Eýranda saklandy diýse, başga adamlar Türkmenistanyň serhetçileri tarapyndan diýärler. Şeýle dälmi? Ýol başçylaryň işinden boşadylmagy ýa-da türmä basylmagy bilen üýtgeýän ýagdaý ýok. Bu biýdüzgünçilikleriň sakadynda prezidentiň hem eli bolmaly. Şeýle dälmi ýaly sowallar bar. Olar ýolagçylary gürledip içki pikirini öwrenmegi talap edýärler. Olar şeýdip ygtybarsyz raýatlaryň anyklanjakdygyny aýdýarlar. Howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň bu wyjdansyz oýunlaryna gatnaşýan taksi sürüjiler bar. Dip Aşgabatly sürüji belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada paýtagtyň değişli häkimetlerinden tesvir alyp bilmedi. Şeýle-de redaksiýa soraglary berilen jogaplaryň netijesinde ygtybarsyz raýat hasaplanan adamlara garşy nähili çäre görülýändigini hem anyklap bilmedi. Ýöne şu ýylyň başynda paýtagtdaky habarçylarymyz VPN programmalary arkaly döwlet tarapyndan oňlanmaýan sosial torlara girýän okuwçy ýaşlaryň häkimetler tarapyndan seljerilýändigini habar beripdiler. Şonda olar şol okuwçylaryň gelip çykan maşallarynyň için öwrenilip, enatalaryň soragy çekilýändigini we şeýle hojalyklaryň häkimetler tarapyndan ygtybarsyz hojalyklar hasaplanylýandygyny aýdypdylar. Bu hojalyklar jogapkärli döwlet wezipelerinden çetde tutulýarlar diýip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy belläpdi. Soňky aýlarda türkmen häkimetleri raýatlara gözegçiligi güýçlendirýär. 10 aprelde habarçylarymyz Aşgabatyň mekteplerinde bilim ministrliginiň işgärleriniň muallimler bilen ýörite ýygnaklary geçirip mektepleriň çäginde bolup geçýän wakalaryň mektepleriň çäginden daşaryk syzdyrylmadlygy, şeýle-de bilim edaralaryna syýasatyň girmegine ruhsat berilmezligi barada öwüt ündöw işlerini geçirendiklerini habar beripdiler. Bilim resmileri hususanda oňoýsuz habarlaryň, meselem ýurtda dowam edýän adyk gymmatçylygynyň ýa-da şu hili beýleki maglumatlaryň muallimleriň hemde ýokary synp okuwçylaryň arasynda giňden ara alınıp maslahatlaşylmagyna garşylyk beýan etdiler. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda hökümet ilatyň problemalaryny şolsanda ykdysady kynçylyklaryny görmezlige salýar we ýyllar boyu ilata näýililik bildirmedi ýaly basyş edip gelýär we pikirini beýan edýänleri ýyzarlaýar.